On üçünji jelese Merdan Muhammedowyň Yslam dinimiziň tersine, Muhammet sallallahu aleýhi we sellem pygamberimiziň tersine, Kuran Rabbymyz Allah jelle jelaluhunyň pak kelamynyň tersine aýdan gürrüňleriniň we bolar-bolmaz döreden şübheleriniň açyklamasy. Bu jelesede mowzugymyz-da bolsa belli bir has mowzug däl, bir näçe sany bir bolar-bolmaz bir gürrüňleri aýdypdyr. Bi aýdylan gürrüňlere elbetde haklygyny ýa nahaklygyny düşünmeklige ylym hem gerek däl. Şu nätýän şöpäň inşallah açyklamasyny aýdyp bereýin. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Geçenki onki jelese şi Merdan Muhammedowyň aýdan gürrüňlerini açyklamamy haýsy bir musulman doganymyz gören bolsa, şu Merdan Muhammedow ýeke bir ýaş başyna gelip Kuranyň tersine, yslamyň tersine, pygamberiň tersine dini gürrüň diýip, dini çykyş diýip, bir arkasyny ýok ýok bir ýehudperest, ýehud bir terrorist Bütin zenan oglan-uşaklary gyryp beren adamlara arka berip, şolar söýýän bolup orta girip gürrüň çykypda gürrüň berdi. Şu geçen onki jelesäni her kim görse, şul adamyň aýtýan gürrüňleriniň tersligini akylly adam-da düşünip bilýär, ylymsyz adam-da düşünip bilýär. Ganymat aňly adam-da şoň haýgatynda Rahym suratynda düşünmeklik şoňa bir kyn däl diýýär. Ozam bu jelesede ýöne gürrüňimiz bir has mowzuk däl, näçe däne gürrüň, aýdan gürrüňlerini şol geçenki jeleseň tertiplerine görä öz bölek-bölek gürrüňini eşitdireýin, taýynça her gaýsynyň açyklamasyna baraýyn. Awalky bölek gürrüňi eşitdirjegim nämäň hakynda bir aýtsam gowy bolar. Bi näme diýeýin-a. Akylsyz adam näme diýip dur? Muhammet sallallahu aleýhi we sellem biziň pygamberimiz. Şo pygamber bolup bir wagt Muhammet diýen atly adamyň şu dünýä gelipde, din tälimini getiripde, adamlara diýanat öwredipde, özüne bir jamaat döredipde, o jamaty-da älem-jahana ýaýradyp yslam diniň marahym bütin dünýä ýaýramaklygyna sebäp bolmaklygyna şeýle bir adamyň dünýä gelenligi belli däl diýipdir. Düşündirip bilýäňmi aýtýan zadymy? Akylly adamyň aýtjak zady däl dabi. Öňçe öz aýtýan gürrüň bileje gulak asaý. Bir zatlar aýtýar şul adam. Başga bir adam bolsa utanyp ýere giramaly. Bu sesiň zadyny dogrulaýyn, inen ekem. Gulak asaň aýtýan zadyny. Sowatsyz adamlar elmydama edýän bolsa edip biler ýöne men Pygamberiň hakykatda ýaşandygyna ynanamok. Sebäbi nemeler şony görkezýär. Soňky adamlaryň hem köpüsi şu neme din bilen gyzyklanýan adamlaryň pygamberiň aslynda ýokdugy bu araplaryň bir mifologiýasydygyny biraz öňe çykýar-da. Ýöne biz häzir o taýyna gitmeris. O soňky çykyşlaryň gürrüňi. Ýöne bu taýda Aýdan gürrüňini bilelikde eşitdik. Näme diýipdi u? Ýöne biziň pygamberimiziň şu dünýä gelip-de, şu suratynda dünýede ýaşanlygy-da belli däl diýipdi u-da. Şul adama akylly diýip bolarmy? Taryh boýunça inçeme adamlar geçipdir. Özlerinden bir belli bir düzgün-de goýan zatlary ýok. Etjegini edipdirler, öldürjegini öldüripdirler, çapjagyny çapypdyrlar, düzjegini düzüpdirler, bozjagyny bozupdyrlar. Ýok, ýok görgüler geçen taryh boýunça bir zatlar edipdirler. Taryh sahypalarda şolaryň atlary gelipdir. Hiç bir adam Alla şeýle bir adam barmyka, ýokmyka diýip şek etýän adam ýok. Çingiz han hamana şo biz gören adamymyz däl. Çingiz hany mogol. Taryh boýunça ady geligi. Şo suratynda Hitleriň ady geligdi. Osman begiň ady geligdi. Ärtogrulyň ady geligdi. O bu tarapda bar Gorbaçowyň ady geligdi. Saparmyrat Bidöwletiň ady geligdi. Şoňa meňzeş bar hem Ýeltsiniň ady geligdi. Taryh boýunça sen gidiber-dä, gawy adamlaryň da ady geligdi, telek adamlaryň da ady geligdi. O şolar taryh boýunça bir täsir goýup, hulasa öde bir jamaat döredip, Dogrulykda, egrilikde şolaň taryhda bir geçen atlary bar. Şol adamyň barlygyna hiç kim şek etmeýär. Indi şu Merdan Muhammedow diýen adamlary gelip bir adamyň barlygyna şek etjek bolupdy gardaş. Ki taryh boýunça älem jahan bitin kafir musulman hemmeki şonuň dinini Şonuň getiren hakykat diýanatynyň adamlarynyň bütin dünýede ýaýradyp duranyny görüp durlar, walla şu wagta çenli hiç bir akylly adam, bilimli adam, düşümli adam şuň aýtýan kepini aýdygsyz ýaly. Onsoň şuňa näme diýmeli? Şuňa näme diýmeli? Şul adama akylly diýip bolarmy? Bir adam iki düýäň süýdüni Her bir türkmenden sora baba şu düýäni sagylýa iňki gawsy-da tebabat taýdan tebipçilik taýdan şo gyzgynjaklygy bilen içmeklik şuny gelip gaýnadyp içmeli diýip dur şul adama akylly diýip bolarmy Muhammet sallallahu aleýhi we sellem ke şol ummaty şo tada bir adamlar ummat döredip Ol şo taýda arap butperestler bilen öz dogan-gardaşlary bilen dikleşip we şo torda arap baryny ýa mesih ýa Arabystanyň adamlary musulman bolup, soram Ruma garşy gaýdyp, Irana garşy gaýdyp, Turana garşy gaýdyp bütin älem dünýede şoň ady tutulyp getiren kitaby okulyp, aýdan hadyslary ýekan-ýekan senet bilen ýazylyp şeýle bir bellem bir belli bir adamyň gelipde bir barlygyna Şu forum bir adamyň gelip din çykyşy, bu gije çykyş din hakynda çykyşymyz bar diýipde, şyňda aýtýan keplerine gulak asýan adamlara näme at dakma bolar. Bulamyň akylsyzlyga belli. Düýäň süýdüni gaýnadyp içme diýip dur. Bar adam ike bar şu forum bir ummat 2 milliard adam yzyna düşüp gezip bilýär. Şu şu forum oň aýdan kepleriniň hakynda nagadar kitaplar ýazylypdyr. We ençeme kafirler Şu Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň adynyň, ýazan getiren kitabynyň, Kuranynyň we hadyslaryň içinden ylym taýdan awwal inkar etseler-de soňram tahkyk edip musulman bolupdyrlar. We hatda kafirleriň özi adamçylykda şu bütin dünýe boýunça Haýsy bir adam bütin adamlara kän täsir goýupdyr, kän jemaat dogrulapdyr, kän dogrulyk ösdüripdir diýip-de, Almanyň özünde galyben Munihde şuň hakynda barahym bir tahkyk ulakan ulamalar ýapanda, ýazanda, ýapanlarynda tahkygyň am atlary ýazýarlar, palany, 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 dünýe boýunça kim beter kän täsir goýupdyr, iňki başda kim bolsa gowy, Muhammet sallallahu aleýhi wesellemiň ady bar diýýär. Dünýäniň aňrybaş akylly diýen adamlary, bilimli diýen adamlary, tahkykly diýen adamlary bir gözüni açyp taryh boýunça ynsanyýetde, adamçylykda, ekerançylykda bir ýer-ýurduň abat bolmaklygynda, adamlaryň düzelipde fesadyň, günäkärçiligiň, bir bozgunçylyklaryň aradan gitmekligine kim sebäp bolupdyr diýip adamlary tabaga-tabaga şoň eden işine görä, getiren düzgünine görä, eden narahym Tälimine görä, öwreden edep, hormatyna görä adama gelip numra bermeli bolanda kime numra berseler gowy? Iňki başda Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň ady gelýär. Indi gelip şunýalak bir adam ýeke bar ahym bir hiç bir zadyň ugrun bilenok. Taryhyň içindäki köre belli günleri inkar etmekligi bilen. Düýäň süýdüniň hakynda, düýäň peşewiniň hakynda Muhammet Gaýmazyň özi Türkmenistanyň özünde türkmen dilinde, ýagny Türkmenistanyň türkmen dilinde we şo suratynda bar ahyryn Türkmenistanyň öz institutynyň şu öz başlyk ýazgylarynyň öz täýidi bilen ýazylan kitapda belli-belli aça-aça belli gürrüňleri inkar etmekligi bilen gelip şul adama akylsyzlygy, ylymsyzlygy, bilimsizligi köre belli, şyň kefiniň aşagyna Kep edip bir kep ýazyp koment goýup goşa suratynda muňa bir şeýle bir baha bermeklik musulman doganlam bu gaty bir ýani bir näme diýeýin abi az söz agzyma almajak bolýan Allah taala hidaýet etsin şu adamlary ýani. Hop ikilenji gürrüň näme indi? Ikilenji gürrüňine gulak as elbileje. Ikilenji gürrüňine näme diýjek bolýa? Kur'an diýen kitapda diýe bir açyk kaka deýin. Munça bir aýtýan kebim men aýdyp bereýin. Kuran diýen kitapda diýe bir akyl alar ýalak zat diýe diýipdir-de. Kuranyň içinde diýe bir zatlar bar diýe, akyl alar ýalak diýe diýe. Başga näme? Onda diýe akylyň daşyndaky aýatlar diýe. Indi biziň din yslamymyzda, Kuranymyzda, pygamberiň sözünde şeýle bir kepler bar diýjek bolýar ki, akyl kabul edenok diýe. Önce aýtýan gulak asaýyn. Soňky çykyşlaryň gürrüňi. Ýagny bu taýda. Din ine şu zatlaryň esasynda gurlan. Yslam dini ine Kurandan näçe aýatlar okap berdik, akyl alar ýaly däl, aklyň daşyndaky aýatlar bar. Olara diňlän wagtyň bir neme bolýar-da, näme diýilýär oňa? Şulam bir din bolarmy diýdiren bir duýgy gelýär-de içinden. Ýöne buna Hop. Olam şi biziň dinimizden şu öz çykyşlarynda bir akyl alar ýalak däl, aklyň daşyndaky zatlar diýip gürrüň etýän zatlar näme bolsa gawy. Birä şol ýaňky düýäň süýdüniň gürrüňi. Düýäniň peşeginiň gürrüňi. Ençeme ulamalar, alymlar, tebipler, Ebu Äli Sina bolsun, hemmejekler şuň hakynda ýazygly. Şeýle bir zadyň bar hem peýdasy bar onda. Şony öz ýanyndan özi aklyna görä inkar edip beren adam. Alla sen dükder däl, sen tebip däl, sen hiç zat däl. Seň kebiň ulakan tebipleň mukabylynda, garşysynda seň kebiň näme gyýmaty bar, hi? Näme gyýmaty bar? Ebu Äli Sina eke şonuň kitaby, Kitabu Şefasy şu gün almanda we şu bir garbyň Kafirleň Urupa kitap ýaňky institutlarynda, danyşgahlarynda okulypda şondan ylym alnyp duran adamlaň ylmy ýazgysylarynda Pygambaryň şu aýdan kepine görä düýäň peşewinde, düýäň süýdünde adam beni üçin näme-näme peýda bar diýip ýekan-ýekan ýazylyp goýupdyr. Sen ýalak ylymsyz, bilimsiz, tebipçilikden ýary bir ýag kelle çykarmaýan adam gelipde Pygamberimiziň aýdan kebini hakynda, ýa tebipleriň aýdan kebini hakynda seňkini garşy goýsak, seňkini niräk oklama bolýar, seniň ýaňkydan näme peýda bar? Geçen çykyşlarymyzy gözläň, akla gelmeýär diýýär, ýa düşünşenakda. Hol awalky jelese, ikilenji jelese hem barsaň gözläň. Sure-i En'amyň 104-nji aýatynda Kuranda gelen zady düşünmäni, Aý bu näjile bolýar, Hudaý beýdipdir, pygamberimize aýdylan zady Hudaý aýtdy diýip dur. Indi Hudaýtagala men siziň hafyzyňyz däl diýip bar, bu bir ezafa bir aýratyn bir gürrüň da, şol ikilenji üçlenji güňe dagy bardyr şu zada. Kuran okaýan men, Kuran düşünýän men, adamlar size Kurany özüňiz okaň görüň diýmeklik bilen gelip Kuranda Hudaýtagala pygamberimize we sen şuparym öz barasyny şu daş töwerekdäki hafyz däl diýip aýdylan kefini şu suratynda Hudaýtagala bu nähili Hudaý bolmaly diýip bar, Hudaýtagala töhmet ýükläp dur adam. Şuparym da. Oňa şuňa näme diýmeli? Biziň kitabymyzdaky, Kuran kitabymyzdaky bar zat, pygamberimiziň aýdan zatlary bar zatlar, hiç haýsy aklyň daşyndaky zat däl. Ýöne bir zat bolguly ýöne şu zamanda. Şu zamanda şu zata telefon orta geregli, mobaýl orta geregli, Google orta geregli. Köp samsyk musulmanlar kafir boldy. Şuňa bolar bolmaz adamdan kefi bilen, bolar bolmaz ýazgylar bilen Köp samsyk adamlar musulman asla köp samsyk musulmanlar kafir boldy, mulhit boldular. We ne gadar alym, bilimli, düşümli adamlar da musulman boldular. Moris Bukay diýýär, kitabymyz gözleýän ştada barmy şo? Moris Bukaýyň bir kitaby bar. Kuran, Towrat, Injil diýip kitap ýazypdyr. Muris Bukaý diýen adamlary jeninşinas diýilýär-de biziň aramyzda. Oglanjyk enäň gewresindeka şoň hakynda ylymly-bilimli adama diýilýär. Şu Kuran, Towrat, Injiliň hakynda tahkyk edip, Kuranda ylym taýdan, bilim taýdan hiç bir ýalňyşlyk ýok diýipdir. Bu hakynda şol jininiň hakynda ýaňky enäň gewresindäki oglanyň hakynda owal öz tahkyklary bilen Tahkyk edip, bu Kurandäki zat ýalňyş diýip gelen adam, gelip soňra tahkyk edip-de musulman bolýar köle. Aňyrdan ylymly, bilimli, düşümli adamlar köpden köp musulman bolup durlar. O ne gadar samsyk musulmanlar-da şunýalak ylymsyz, bilimsiz, düşümsiz adamyň aýtýan kepine bir kepmika diýip, musulmançylykdan çykyp, kafir bolup, murtet bolup ýaly bolan zatçy biziň kitabymyzdaky, biziň pygamberiň aýdan kepinde Hiç bir kemçilik ýok ýa. Kän owal jak-jaklaş gülşüpdirler ki, Wiý, bu näjire bolýa? Bu näme diýjek bolýa? Soram tahkyk etdirler, ýok, şu Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň aýtýany hakmyşdyk ýa. Kuranda Allah teberek we taala beren habarlary hakmyşdyk ýa. Bir kitap bardyr, Az ahenge pap ta ahenge nap diýe fars dilinde, aňyrsy araby, bärde fars diline terjime boldy. Şonda 100 neferiň dessanyny getirýär. Şu ylymly, bilimli, düşümli älem, dünýe boýunça bir atly-abraýly adamlar şola Kurany okyp, din-diýanaty okyp, musulman bolýarlar. We şu günki günem sen görýärsiň ahyryn, dünýe boýunça şu aşyk Gazziýanyň gürrüňinden soňra nagadar-ha adam Kurany okyp musulman bolýarlar. Näme belli etýär ki, hä şu Kuran aňrybaş bir ynsanyň ünsüni çekýän zat. Aklyň bilen, düşmüň bilen, pikriň bilen Seň hemme zadyňy gorag edipde, seni hem dünýe hem ahyratda gönendirjek dinligine ynanyp şolar näme bolýarlar? Musulman bolýarlar diýip. O da muň akyl alar ýalak dä diýip, aklyň daşyndaky zatlar diýip, bu sen taryhda belli zatlar inkar edilişi. Men geçen onki jelesäni bir seretdäň görüň. Ýehudiler diýe, musulmanlar diýe, ýehudileň diýe elinden Beýtul Mukaddesi basyp alypdyrlar diýe. Haliki taryh boýunça hiç wagtda şu Beýtul Mukaddes ýehudileňki dämişdik gardaşlar. Şu zadyny mesihiler alypdyrlar her wagt alsalarda. Ýehud milletiň özi hemişe basmyrlanyp gelen millet. Belli belli Musa pygamberiň wagtynda-da şo wagtlardan gorkak millet özi bir şo zamanda-da bir. Illa maşallah içinde bir iman getiren adamlar bar ýaly. Belli-belli sahypa taryh boýunça gelen zatlary inkar edip başyna goýýar. Musulmanlar diýýär, ol näme, Beýtul Mukaddesi basyp alypdyrlar diýýär. Kimiň elinden? Ýehudileriň elinden. Halynki musulmanlar baryp Beýtul Mukaddesi alanlarynda awal otasy ýehudileriňki däl, mesihileriň ellerinde, mesihiler bilen sulh edip baram şo toratynda şo tany şo tany alypdyrlar ýaly. Sizde belli bir taryhda bir belli zatlar üçin inkar edilýär. O şoňa meňzeş bar ahim, Beýtul Mukaddesi ýykypdyrlar diýýär, metjit salypdyrlar diýýär. Baba, Beýtul Mukaddes şu wagtda dur. Metjit bolsa gapdalynda dur. Bu köre belli gürrüň şu zatlar. Şuny gelip inkar ediň. Ýa görseň bar ahim ol Pygamber Hudaý salam bir ýaňky Redaul Kebir diýip bir gürrüň bar, ilmi bahsda. Bir zenanadan bir hamana bir süýt emse ulakan zenadan nähon süýt emmeli, akla gelmeýär diýip, ýok, ýok kepler agzyna alyp babajan, ulakan zenadan süýt alyp-da emmeklik ony sagmak bilen-de bolýar-ow. Sen ýalak bir Kellesine ýok ýok pikirleri zatlary aýal bar oglan şankynda pikirini alyp gelen adamlar şun ýalak oýa girýär gynansakda şuňa meňzeş ýazgyň hakyn. Hop. Bular bolma gürrüňimi beter öçdürmäýin. Beter uzaga gitmesin soňra gulak asmakda gyn bolar. Ýene-de bir näsanyk şöbhesi bar. Allah Taala nesip etse inşallah indi olary indiki jelesä goýaýyn inşallah. Endiçe Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.